Hormatly prezidentimiň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinin netijeli peýdalanýan ýordumyň telekeçileri dörli ulgamlarda anyp berilýän işleň depgini barha güýçlendirýärler. Netijede işe ýerdilýän ýyladaşganylaryň sany barha köpelýär. Şolaryň arasyna Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Altyn Tuğ guruluşy hususy kärhanasynyň Daşgy welaýatynyň Şabat etrawynyň çäginde ýerleşýän ýyladaşganysyny durmuşa geçirilýän işleri ýürütip belenmäge münasipdir. Bu ýerde Payxas ummany magtmul pragy ýyly aýratyn şowly netijelere wesenýär. Mundan sanlyca ýyly öň ulanylmaga berilen Şabat etrawynyň çäginde ýerleşen ýyladaşgananyň hünärmenleri pomidoryň bol hasylynyň öňdürilmegini gazanýarlar. Ýyladaşgana bir näçe bölümden ibaret bolup, ony ýeşer ýokary derejede we almy esasy guramak üçin ähli şertler göz öňünde tutulandyryp, bu ýerde köp möçerde hasyl öňdürilýär, ekinler sugarmak, iýmitlendirmek, howasyny çalyşmak ýeşer kompýuterler arkaly ýerine ýetirilýär. Daýhançylyň milli ýörelgeleriniň häzirki zaman almy tehnika usullary bilen utgaşdyrylmagy, ýyladaşgananyň has köp we ekologiýa taýdan arasy önümliň öňdürilmegine şert töredýär. Ýyladaşganada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň daýhan bazarlaryna, şonuň ýalam paýtagtymyň ýaşaýjylaryna ugradylýar. Ýyladaşgananyň önümleriniň uly böleginiň daşary ýurtlara eksport edilýänini bellemek gerek. Şu mövsümde onuň möçüri hasam artdyrylýar. Ýetişen pomidoryň hasyly hepdede bir gedek ýygnalýar. Yergelene bellenmeli zat olum bolsa ýyladaşganda pomidoryň durly görnüşleriniň ýetişdirilýänligidir. Bu ýerde ýetişdirilýän pomidor hasyllarynyň barha köpelýänini bellemek gerek. Ýyladaşganadaky ýeterli mukdardaky howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň gadaly ösmek üçin şert töredýär. Toý satçaklarynyň nazmygmatlarynyň ýylyň ähli pasyna şeýle ajaýyp önümler bilen ösünüň getirilmegi gowandyrjy ýagdaýdyr. Göwnüň göterýän pomidor hatarlaryny synlanygda bu ýerdäki hünärmenliň zähmetiniň ýerine düşýänligini görýän. Olar ýyladaşganada ornaşdyrylan kämil enjamlar, desgalar, kompýuterler arkaly işlemekliň kämil usullaryny ele aldylar. Netijede suwaryş, iýmitlendiriş we gözegçilik işleri göwne jaý anyp berilýär. Hususy kärhananyň telekeçileriniň tagalasy bilen ýokmy pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikleri we şertleri döredlendirip, ýaz pasynyň öň ýanyny häzirki günlerde gazanýan netijeler diýsen gowandyrjydyr. Döredilýän şertler hemde geň mümkinçilikler üçin ýyladaşgananyň eşgärleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarmyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.